Kepler Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 4-nji marty, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamy dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'daky studiodan men Ýowşan Arnawurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde ABC-nyň döwlet sekretary Antony Blinken'ın Merkez Aziýa eden sapary hemde Türkmenistanyň daşary işleri ministri bilen bolan duşşugy. Şeýle-de Türkmen hökümetiniň awtoritar häsiýetiniň ABC bilen hyzmatdaşlygyň giňeldilmegini bökdiýänligini öňe süren ekspert bilen geçirilen söhbet esasyna taýýarlan synymyz. Türkmen raýatlarynyň ýurtdan çykmak üçin pasport we wiza almak şertleriniň kynlaşýanlygy barada habarymyz köp okolly. Mari Türkmenabat avtomagistraliniň uğruna bolan ganly ýol helakçylygy barada habarymyz hem köp okolanlaryň bäşligine girdi. Şeýle-de okuwçylarymyz Türkmenistanyny botoks, silikon, epilasiýa we tatu wadagançylygy saklanýar. Kär hünärmenler gizlini işleýär diýen atlan çap edilen habarymyzy köp okapdyrlar. Hepdeniň zemininiň bilýärsiňiz. Habarlardan ma'lum bolýaly, geçen hepdeniň esasy wakalarynyň biri Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Antony Blinken'ın 28 fevralda Kazakstanyň paýtagty Astana şäherine sapar edip, Merkez Aziýa ýurtlarynyň daşary işler ministrleri bilen duşmak boldy. Kyrgyzstanyň daşary işler ministri Amerikan kärdeşi bilen aýratynlykda bolan duşugyny Kırgız raýatlarynyň ABC wizalaryny almagyny ýeňilleşdirmek barada maslahat etdi diýip Kırgız medeniýeti habar berdi. Bu duşukda Türkmen wekiliýetine Türkmenistanyň baş diplomaty Raşid Meredow ýolbaşçylyk etdi. Bu temany kärdeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Duşukda Meredow iki ýurdun arasyna ýoly goýulan iki tarapyň geňeşmeler mekhanizminiň netijeligini aýtdy. Bu şeýle duşuk mümkin boldugyny ýakyn wagtda geçirilse özüniň minnetdar boljakdygyny aýtdy. Sebäbi bize hakykatdan möhüm meseleler, iki tarapyň hyzmatdaşlyk hususan sewit meseleleri hakynda gepleşmek gerek diýip Türkmen ministri Amerikan kärdeşine aýdypdyr. Eýsem ABC-nyň Türkmenistanyň öýdük tyýarlylygyny, garaşsyzlygyny we territorial bütünlügini goldawy beýan etmegine nähil düşünmeli. ABC bilen Türkmenistanyň arasyna haýsy uğurlarda gatnaşyk ötürmäge mümkinçilik var. Merkez Aziýa meseleleri boýunça ekspert Britaniýanyň Glasgow Uniwersitetiniň professory Luka Ancheski 1 martda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Türkmenistanyň öýdük tyýarlylygy, garaşsyzlygy we territorial bütünlügi barada ABC-nyň gaýta-gaýta nogtaýan ıgrarlylygyna we Türkmen-Amerikan hyzmatdaşlygynyň mümkinçiliklerine syn berdi. Blinken'ın öňkü Sowet respublikalary bolan Merkez Aziýa ýurtlarynyň garaşsyzlygyny we öýdük tyýarlylygyny ýene bir gedek nogtamagy Russiýanyň post-Sowet Ukrainada esasy çoduşuny dowam etdirýän wagtlaryna gawat gelýär. Galy berse-de Blinken'in Sowet amalaşdyrýan sapary Russiýanyň Ukrainadaky esasy agresiýasynyň 1-nji ýyl dönüminiň ýygyna gawat gelýär. Well, I think that as usual, we need to separate the rhetoric from the reality. Menim pikirimçe adat bolşaýaly, biz retorikany reallykdan tapawutlandyrmaly. Retorika ören jaýdar, elbetde. Bilşimiz ýaly Russiýa post-Sowet giňişligindäki beýleki bir ýurda Ukraina çözýär. Olar Ukrain medeniýetini, Ukrain milletini we şol wagtda döwletini ýok etmäge çalyşýarlar. Şol sebäpden menim pikirimçe Birleşen Ştatlaryň Merkez Aziýa ýurtlarynyň öz başdaklygy baradaky bellikleri retorika jähetden şonuň bilen baglanyşyklydyr. Remarks on the sovereignty of Central Asians have to be related to that. Diýip ekspert aýtdy. Türkmenistanyň hökümeti Moskwa Ukraina goşun girdili bäri Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasyna Russiýanyň agresiýasy ýadygarlyp geçirilen sesberişlikleri gatnaşmaýar. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Antony Blinken Russiýanyň Ukraina goşun girdimeginiň ýygyny 2022-nji ýylyň 28 fevralyna Merkez Aziýanyň baş diplomatlary bilen video aragatnaşyk arkaly duşup Rus çoduşuny ýadygarypdy. Türkmenistanyň daşary işler ministri bu duşuga gatnaşmany, munyň ýygyny 2022-nji ýylyň 1-nji mart aralygyna ABC-nyň we Türkmenistanyň wekiliýetleri video aragatnaşyk arkaly iki tarapyň syýasy geňeşmeleri geçirdi. Bu duşukda hem ABC wekiliýeti Russiýanyň Ukraina esasy çoduşuny ýadygarmagyň ähmiýetini notady. Merkez Aziýa meseleleri boýunça ekspert Luka Ancheski Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşikde dünýäde we Sowetde dowam edýän wakalaryň fonuna ABC-nyň Merkez Aziýa ýurtlarynyň öýdük tyýarlylygyny, garaşsyzlygyny we territorial bütünlügini notamagynyň manysyny düşündirdi. The reality though is that the Turkmen government
it's not, but Turkmenistan as a whole, it's not under risk. Hakikat ýüzünde Türkmen hökümeti, Türkmenistan Russiýanyň ýa-da Talibanyň soluş howpy aslynda däl. Şol sebäpden Birleşen Ştatlaryň bellikleri awanyan takyk howp barada däl retorika ähengli ýaly bolup esdilýär. Referring to a specific condition of threat. Türkmen hökümeti hususan soňky bir ýylyň dowamyna Russiýanyň awtoritar hökümeti bilen syýasy we sowda ykdysady guruldy we beýlik pudoklarda hyzmatdaşlygy artdyrdy. Türkmenistanyň awtoritar hökümeti hem edil Russiýaly öz raýatlarynyň hukuklaryny ezmekde, insan hukuklaryny depelemekde berk tanqid edilýär. Ekspertiň ynanjyna görä türkmen halky häkimetleriň baskylamalaryndan has köp ejir çekýär. Abaşy resmiler Türkmen hökümetiniň wekilleri bilen duşuşyklarda ýurdun öz ýurtýarlygyna we territorial bütünlügine goldaw beýan etmeli bolýar. So it seems to me that the US has to use a kind of rhetoric. Birleşen Ştatlar şeýle retorikany ulanmaly bolýar. Ýöne hakykat ýüzünde olar awtoritarlyk wagtda megerem Russiýa bilen deň derejede awtoritar hökümet bilen gepleşýärler. Which is probably as bad as Russia in those terms. Deyip Lukan Çeski aýtdy. Hepdäniň zemininiň ýarsyňy. Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň ýurtdan çykmagynyň has kynlaşanlygy habar berilýär. Fevral aýynda raýatlar daşary ýurt pasportlaryny almak işinde goşmaçy çäklendirmeler bilen ýüzbeýiz bolurlar. Käbir sebeplerde häkimetler raýatlara pasport bermekden ýüze gurýar. Bu temany kardeşim gödel dowam etdirýär. Türkmenistanyň raýaty indi täze pasport almak üçin dokumentlarynyň möhletiniň utarmadyndan bir aý öň migrasiýa gullugyna ýüz tutup bilýär. Ozal pasportyň möhletini uzaltmak üçin 6 aý öňünden ýüz tutup bolýar. Bu barada 27 fevralda Türkmen News habar berdi. Neşir pasporty taýýarlamagyň möhletiniň hem gijikdirilýänligini ýazýar we dokumentin adaty 30-45 güniň dowamında taýýarlanmak üçin para bermeli bolýanlygyny belleýär. Daşuguzda paranyň miqdary 5000 manatdan başlanýar. Bu bazar narhy boýunça $260, marda bolsa narhlar $1000 ýetýär. Bu pul köp sanly araç arkaly migrasiýa gullugynyň işgärlerine geçirilýär diýilip habarda edilýär. Fevral aýynyň ortalarynda döwlet migrasiýa gullugynyň raýatlara biometrik pasport bermegi wagtlanýa bet edenligi ma'lum boldy. Azatlyk migrasiýa gullugynyň Balkan vilayatyndaky bölümindäki çeşmeleri munyň ýokurdan hem dilden berilen tapşyryk bolup, bu barada resmi kararyň ýokdugyny ma'lum etdiler. Biometrik pasport almak üçin nowatlary ýeten raýatlara bürokratik päskelçilikleri döretmek dilden tapşyryldy diýip migrasiýa gullugynyň işäri Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Migrasiýa gullugynyň wekilleriniň sözlerine görä özlerine dilden edilen şeýle görkezmelerde kararyň sebäpleri dünýädäki dartgynlyk we durnuksuz ýagdaý bilen baglanyşyklydygy aýdylypdyr. Şol buratyň özünde Daşgabatdaky habarçylarymyzyň biri pasportyň berilmeginiň wagtlaýyn bet edilmeginiň täze pasport üçin blanklaryň gutaranlygy bilen düşündiripdi. Resmi taýdan tasdiklanmadyk ýa-da ret edilmedik bu maglumatlar Türkmenistanyň gitmek üçin biometrik pasport almak isleýän raýatlaryň sanynyň köpelen döwründe ýüze çykdy. Gararsyz neşir Türkmen News häzir käbir raýatlaryň pasportyň berilmegini çaltlaşdyrmak üçin ozal ulanan hileleriniň hem täsir getirmeýänligini belleýär. Çipi bilkastaýyn döwüp soň migrasiýa gullugyna gelip çağanyň pasport bilen oýnanyny ýa-da pasportyň kirýän maşyna düşüp zaýlananyny barada zeýrenip bolýardy. Çeşmeler köp sanly raýatyň bu hilany ulananyny belleýärler. Hatda migrasiýa gullugynyň işgärleriniň özleri de müşterilere duýgudaşlyk bildirip resmiýde söhbetdeşlikde onu ýuwmagy maslahat berenligini aýdýarlar. Resminama zepir ýetirenlik üçin 200 manat jerime tölemeli bolýardy. Bazar wagt $10,5. Şeýdip gyýytka wagtyň içinde täze pasporty alyp bolýar diýilip maglumatda aýdylýar. Neşir indi şeýle mekirligiň işlemeýänligini belläp, zeper ýeten pasportlary getirýänlere migrasiýa gullugynyň onuň möhletini gutarmagyna bir aý galanda gelmelidigini aýdýar diýip belleýär. Mundan başga da migrasiýa işgärleri daýlanan dokument üçin jerime tölemekden başga psihiatrik keselhanasyndan düşündürüş getirilmegini talap edýärler. Olaryň aýdyşyna görä adamyň pasportyny goramazlygy onuň akyl saglygyna şüphe döredýär diýip Türkmen News ýazýar. Pasporty wagtynda almak kynçylygy wiza almakda da böwet döredýär. Habarda daşary ýurtlaryň konsulluklarynyň ýüz tutýan raýatlaryň pasportlarynyň möhleti utarýança 6 aýdan az galan halatynda wiza bermeýänligini belleýär. Bu aralykda Türkmen Helsinki fondy häzirki wagtda Türkmenistanyň 10 raýatyndan biriniň Türkiýe wiza alyp bilýänligini habar berýär. Mundan başga da onuň möhleti 15 ýa-da 30 gün bilen çäklenýär. Wiza berilmese ýüz tutan adama munyň sebäpleri aýdylmaýar diýilip Türkmen Helsinki fondynyň maglumatynda aýdylýar.
hepdäniň jeminiň Azatlyk radiosynyň 70 ýyllygyna bagyşlanan ýürüýte söhbetdeşligini dinleýärsiňiz. Ma'lum bolýarly, gepleýär Azatlyk diýen jümle 1953-nji ýylyň 2 martynda şol wagt radionyň düýbün tutucularyň biri, olarky Sowet eskeri we uruş şehiri Murat Täsmiradyň türkmen halkyna ýüzlenmesi bilen ilkinji gezek efire çykdy. Azatlyk bu sene münasibetli ýürüýte video gepleşik taýýarlaýar we ony ýakyn wagtda Azatlygyň web sahypasyna we internetde görüp bilersiňiz. Bizim häzirki söhbetdeşimiz Azatlygyň türkmen bölüminiň olarky müdiri. Häzir Azatlyk radiosynyň owgan gullugyny işleýän Halipa jurnalist Muhammed Zerip Nazar. Biz ondan olaly 1998-nji ýylda Prezident Sapar Murat Niyazowyň Birleşen Ştatlary sapar eden wagtynda Türkmenistanyň olarky daşary işler ministri, oppozisiýadaky siýasatçy Awdukuliýewiň Aşgabatda tutsaglykdan boşadylmagyna Azatlyk radiosynyň habarlarynyň oýnan rol barada gurrun bermegini haýyş etdik. Geribagy Muhammed Zerip Nazar Azatlygyň söhbetdeşligine hoş geldiňiz. Siz bilen Azatlygyň 70 ýyllygy bilen baglykda şu radioda 40 ýyl işlän adam hökmünde öz täsirlerinizi, ýatlamaryňyzy paýlaşmaňyzy haýyş edip siz bilen söhbetdeşlik guraýar. Odaly bilen Sapar Murat Niyazowyň Birleşen Ştatlary sapary we Awdukuliýewiň Türkmenistanyny tutsak edilmek bilen baglykda öz jurnalistik tejribeňiz hakynda gurrun berseňiz, şu tejribe sebäbi gaty gazykly bolup görünýär. Awa birinji nobatda sawal ýalşan birinji nobatda 70 ýyllygy bütün türkmen halkyna dinleýijilerimize tüýserekden gutlaýan. Hawa ol gaty gyzykly boldy sebäbi menem şo wagtda Sapar Murat Niyazowyň Birleşen Ştatlaryna seýahatyny ýakyndan görmek üçin we izlemek üçin dinleýijilerimize gepleşikler taýýarlamak üçin bardym. Soň birinji nobatda bizler New York'a bardyk. New York'tan soň Washington'a uçmaldy. Eger ýadyňa düşýän bolsa, öňe süresi Türkmenistanyň döwleti köp mukdarda pul çykdy jedip şo Amerika Birleşen Ştatlarynyň bir jurnalyna 10 saýypalyk 25 saýypalyk Türkmenistan hakda Prezident Sapar Murat Niyazow hakda ular reklama ýani pul berip edilen bir zatda. Ýöne onu şöyle görkezler hamala derseňiz Amerika Birleşen Ştatlarynyň şu uly gazyety Sapar Murat Niyazow hakda şöyle uly gepleşikler taýýarlan ýana gedi görkezler. Soň onu barlap görbersek ol pul berilip reklama saýypalaryna çap etdirilipdirdi döwletiň budjesinden. Öbürler New York'a baramızda soň uly bir konferansiýa gurupdyrlar biznesmenler üçin. Soň etir ýerlen şol çay başynda meni de çağırdylar şol konferansiýa bütün jurnalistleri. Soň jurnalistler otanda şo wagtda bäden radiodan merkezinden habar geldi maňa bu Awdukuliýew tutulupdyr diýipdi. Awdukuliýew şonu Sapar Murat Niyazowyň Amerika saparyna gabatlap Türkmenistany oppozisioner hökmüne dolanyp bardy. Vital Panomariya hukuk goraýjy bilen şeýlemi? Şöýleräjik howada soň aslında 4 kişi gitmelidilermi, bir näçe kişi gitmelidiler, soň Awdukuliýew gitdi. Soň o tarihi zatlary özüňiz barlap görersiňiz de howa şu maksat bilen gitdi, soň tutuldy diýende menen bu habary alyp şol bir 100 ýa şu töwereginde jurnalistler emmemiz çay başynda olary gurrun berdim de mana şeýle tutuldy diýip. Soň bulary Prezident Sapar Murat Niyazow gürledi, halka investisiýa üçin ýani kapital getirmek için Türkmenistana iqtisadi hizmetdaşlıklar için çağırıyor. Son orada bir gepleşikler alıp barýan bir adam Amerikanlı bir olan bir jurnalist. Häzir ady ýadyma düşen ýok. Ýöne soň aýdyp beren gerek bolsa, ol diýdi de indi sorak berin. Soraklaryňyz ýazgyly bolsun diýip. Indi bütün hemmeler soradylar da şol Awdukuliýew näçe tutuldy diýip. Şonu sorýarlar da. Soň ol meni şo wagtda täfin galdym da şol Amerikanlı ol hakyna tutulan da ýani pul berilip getirilen adam da. Şol hemmesini hasaplap aýtdy. İň köp sawal Awdukuliýewiň tutulan bardy. Muny aýtmasam boljak diýip olam aýdyp goýberdi. Jynap Prezident Sapar Murat Niyazow şunu sorýarlar birinji sorak diýip de. Ana ondan uly bir habar boldy gitdi ol. Soň şo wagtda habarlar çykdy, her tarap habarlar ýaýrady. Soň akşama çelle Prezident Clinton'yň ofisinden jaň edipdirler da Prezident Sapar Murat Niyazow. Bu opozisyoner Awdukuliýew bu beýlekler başda kim bar bolsa olary goýbermeseň, onda bärik biziň nämemiz boljak däl. Çünki biz adam hukuklary boýunça halkara derejesinde gysyş astyna düşeriz. Onun için onda senden duşy biljek däl eger onu goýbermeseň diýip şonu ýanak bir
Yani Amerikan prezidenti kabul edip bilecek gelipdir da. Bilecek değil deyip de. O zaman şol esasda son gördük. Şoğun halas oldu da Abdülkulif uçtu neme geldi. Moskova geldi. Hawa. Indi şu maglumatlara göre soň Abdülkulif'in özüniň aýtmagyna göre ol şu Milli Howpsuzlyk Komitetiniň deslapky tutsawyhanasyndan boşadylandan soň bu mesele Rus ilçihanasy goşulypdyr hemde Abdülkulife ýurtda ganyň öküşlük bolmalygy üçin ýene gaýtmak teklif edilipdir. Hem şu Abdülkulif bu teklifi kabul edende soň ökünüp näçe gedek görüň berdi da. Inni deriwaga siz Saparmurat Niyaz bilen interwiu guran söhbetdeş bolan jurnalist hökmünde de Azatlyk radiosynyň taryhyna girdiňiz. Şu Saparmurat Niyaz bilen söhbetdeşligiňiz nähili boldy? Bu nädip mümkin boldy? Şu arada aýtsaňyz. Bu Türkmenistan'ın qarasızlığa çıkandan soň Almata menem bardım da soň Türkmenistan'a gitjek boldum da bir näçe gezek. Soň şonda birinji gezek birinji sinan sonunda Türkmenistan'da vizam ýok da. Ande qarasız Türkmenistan Türkmen döwlet diýip buýsanyp barýarsy gowunyp. Soň aeroportdan seniň vizaň ýok gaýdyp git diýdiler de. Soň şo wagtda bu opposition grup partyda Agzy Birlik topary. Şu Agzy Birlik halklar Nurberdi Nurmahmedow dagalar. Siz ýani Aşgabatda baranyňyzdan soň şeýle Aşgabat'ın aeroportunda howa. Soň şonda olar gelip daşardan protest nemaýişi geçirip bizim mehmanymyzy ruhsat beriň diýip soň zordan 12 saat ruhsat berdiler. Soň 12 saat opposition soň beýleki gruplar toparlar hemmelerden bir salamlaşdyk, duşdum. Ondan soň ýene 12 saatdan soň gaýdyp gitmeli boldum İzmir'e. Onu şoňa opposisiýa nähili bir täsir edip bilýän ekenler ýagdaýlara. Şeýlemi? Hova şu başta aslında Saparmurat Niyazow'un opozisiya biraz yol verecek boldu da. Yönümelin sebebini bilemiz yok. Näme sebepden ötürü, näme diýip aýtjam bilem yok. Şeýlikde olarlan duşdyk, o siyasi zatlara köp goşulasym gelen yok. On tarih edebilir jurnalistler da. Ana ondan soň ikinji gezek eger ýadyňa düşen bolsa Türkmenistan'da Saparmurat Niyazow 2 gezek referendum geçirdi de. Birinji gezeginde bize garaşsyzlyk gerek däl diýdi de. Ondan bilerim radio üstü bilen o opozisiya bul alimler, Türkmenlerin alimleri, Türkmenlerin inteligensiýasy, Türkmenlerin yazıcıları, hemmeleri her yerden çıkışypdy. Şonda köp adamlar çıkışypdy da Azatlyk radiosynyň üstü bilen misal üçin Nurberdi'nin ady ýadyma düşýär da. Nurberdi şu halk hareketiniň görnükli ýolbaşçylaryndandy da. Nurberdi Nurmahmedow. Awa Nurberdi Nurmahmedow beýlekiler. Ondan soň şonda biler bir men özüm bir drama ýazypdym. Türkmen gullugunda kardeşlerimiz bilen bir drama etdik. Şonda bir kuş kafasada oturuyor da onu goýup berýärler azati bolam uçup ýene gelip kafasına giriyor da şu kafasada ürenen muňa garaşsyzlyk gerek däl öwrenşmäpdir muň garaşsyzlyga da garaşsyzlygy öwrenmek gerek diýip şoň ýani medwersek her yerden gysyş bolandan soň ikinji referendum geçirdi Saparmurat Niyazow bolam şeýle hemmeler garaşsyzlyga çykandan soň da Özbekistan hemmeler iň soňky soň bir referendum geçirip indi bizim garaşsyz bolýarys diýip soň garaşsyzlygy elan etdi de iň soňky respublika Türkmenistan eger ýadyňda bar bolsa şeýlelikde Almata deklarasiýasyna gol goýdular 91-nji ýylyň 27-nji dekabrynda bolamaz Almatada. Menem şonda ýene Türkmenistan'a gitjek bolýan Almataň üstünden bardym da, vize beren ýoklarda. Doğru. Soň şonda uly bir zalda konferansiýa boldy. Şu konferansiýada 11 prezident gatnaşdy ýadyma düşýär. 3 Privaltika gatnaşmady, biri Ukraina ýa Belarusmy biri gatnaşmady da. Böyle kemmeleri bardy. Soň şonda olar stage diýilýär da, şu stage oturan pillerler. O ýokarda oturýarlar da. Ýokarda oturýarlar. Men de berde önümde oturýar. Prezident Saparmurat Niyazow maňa seredi gel diýär da. Men mi diýdim men de uzakdan? Howa diýär. Men oturdum da gorkup berde howpsuzlyk adamlary bardy. Olar meni bu sen terrorist diýip ene bir zatlar etmesin diýip gorkup ýerinden gozganam ýok da. Ondan soň Ataçariýew geldi. Şo wagt onu orunbasary men näme ol geldi sen näme baraň ýok prezident? Men diýdim öýle barsam howpsuzlyk organlary meni idarlarlar ödeler diýdim. Ýok sen barber prezident Saparmurat Niyazow özü aýdandyrlar beýlekleri diýip soň menem ýerimden turup soň bardym maransam açdym şol sesi ýazgysyny alýan. O eski kadim tape rekorderler da. Soň şonu açdym, şonu bir näçe muny sesi aldım şo wagtda. Soň şu sözlerle başlady Muhammed gelindi watanyňa hemme aýtýan zatlaryň boldy. Gelindi hyzmatdaşlyk edelim, gel watanyňa gutluyor, garaşsyzlyk gutluyor. Men de gutluyor tüýsürekden diýip menem aýtdym şöyle. Şeýlerekde soň onda sen näme üçin watana gelen ýok diýip. Men watana geljek gaýdyp berýärsiňiz, çykaryp berýärsiňiz aeroportdan diýdim. Onda geldi, anne geldi diýip
ağırda anne geldi. Son anne geldi. Anne geldi metbuat sekreteri. O metbuat sekreteri son ona diýdi bunu geler ýana get. Şöyle son o geler ýana gedende son dekabrın soňlary bilen ýanwaryň 15-ne çelle son Türkmenistanda boldum. Son şo wagt Saparmurat Niyazowyň idarasyndan maňa 15 minutluk wagt berdiler. Gel duş diýip. Son duşga baranda bütün hemme zatlarymyzy aldylar da hiç saat goýan ýoklar içeri girere. Jurnalistin enzamlaryny. Enzamlaryny hemmesini aldylar. Son içeri girdik. Son 15 minut diýen zada son çay berdi Saparmurat Niyazow bir kitap berdi, bir halça jagazmy bir zat berdi. Son şonda gürüňler gyzyk boldy da. 15 minutu bir yarım saate uzap gitti. Anne geldi yine saatine seyretiyor. Men saatine seyretse benim hiç demedem yok. Men diyorum prezidentten aytmağa ne? Mene gidecek diyordu. Sonra men aytım bana Saparmurat Ağa diyordum da menem. Saparmurat Ağa bana kıstap dur vakti olduysa. Yok da olmadı. Onda dedim ben sesi bir interview alacaktım sizden. Sesinizi yazgı alacaktım. Aparatları vermedi dedim de. Getir bar aparatlarım dedi. Sonra aparatlarını getirdik. Sonra şu sesi sonunda yazgı aldı. Bir 15 minutluk mırdat vardı. O siz Adatlyk radiosyna Saparmurat Niyazow bilen söhbetdeşligi efire berdiňiz. Şoň bilen birlikde de ýene bir ýagdaý bolup geçdi. Şu taryhy dokumentlerden görnüşine göre Saparmurat Niyazow size Aşgabatda Adatlyk radiosynyň buýrosyny açmagy ruhsat beripdir. Bilşimiz ýaly Adatlyk radiosynyň beýleki dillerdäki guruluklarynyň köpüsiniň öz ýurtlaryny buýrolary bar. Onlarça, ýüzlerçe işgärleri we hyzmatdaşlary bar. Emma Adatlyk radiosynda bu mümkinçilik ýok. Şoň bilen birlikde ýurduň içindäki jurnalistler hem idaralaryna mümkinçilik berilmedi. Emma şol wagt siz Saparmurat Niyazowy buýro açmagy arapsyňyz. Bu nähir boldy we näme üçin bir soňra açylmady? O son şu duşuşukta özü men ona aýtdym da biz böyle Türkmen halkynyň sesi biz. Biz Türkmenlere karşı däl, döwlete karşı däl, ol işlere bizlerin hiçbir gatnaşygymyz ýok. Ýöne bilen eger biz içeride bolunmasak, onda meseleleri gözümüz bilen görüp raport verilmesek, şu gepleşikler tayarlayabilmesek, onda daşardan almalı bolarız. Daşardan alsak ol birinci çeşmeden bolmaz. Onun için eger şöyle bolsak, hem zat bilen gözümüzle görsek, onda gowy raporan berbiliriz, gepleşiklerini tayarlayabiliriz, objektif bolar dedim de. Son onda bolyor dedi, Daşary işler ministerligine aýtdy. Son şu yerden bir hatam berdiler. Men hatda şu kitapla çap eden kitabında var da. Son şöylelikte ruhsat berdi. Ýöne men özüm şöyle mende galan täsir Saparmurat Niyazowyň özü bir zatlar etjek bolýardy. Şu ýaryndaky maslahatçylary ýön ondan gorkulyp, mundan gorkulyp şu alada edip şonu goýan ýoklar da. Soň şert goýdylar da böyleki adamlarda. Siz eger bir aşak bolsaňyz, edara aşak bolsaňyz, Aşgabatyň radio, telewizion binasy bar eken. Ana şu ýerde size bir bero berýär. Özüm pulum bermäň mene gelin oturuň şöyle nämeseňiz şöyle edip beriň. Soň onu bilir bäde başlyklaryň maslahatlaşsak, olar diýdi orada sizi gözlemçilik astynda tutjak bolýarlar, kontrol etjek bilen bolýar. Bir kontrol astynda galmyş. Bakşa bize ayrı yerden versin dediler de. Son şöylelikte bugün ertir bilen bolmadı da son yol veresi gelmediler böyle adamlar korkusup da. Inni Adatlyk radiosynyň habarçylary sizin döwrüňizde de ýergiderli, ýanarly, basşasyny, gorkasyny işlemeli boldy. Soňra da Adatlyk radiosy bilen hatda hyzmatdaşlyk eden adamlar hem ruhha sahanatçyny salny. Şoň bilen birlikde de Türkmenistanyna soňky 30 ýylda öňkü ýaşul jurnalistlaryň, ýaşul intellektuallaryň, ykdysatçylaryň, sosiologlaryň, beýlekleriň pikirini aýdyp biljek adamlaryň garrap dünýeden ötme bilen bilelikde soňky 30 ýylda täze adamlar, pikirini aýdyp bilýän adamlar, umman jurnalist bolup biljek adamlar kän ýetişmedi. Indi şu mesele bilen barlykda Adatlygyň öňünde durýan kynçylygy nähili garaýarsyňyz? Bu kynçylykdan näde geçmeli eger kadrlar bolmasa ýetişmese? Hova, bul bir näme meselede bul jurnalistik taýdan bu zatlar oýlanmak gerek. Türlü bir söz bardyr. Eger sizi derwezeden gapydan kuwsa onda dereçeden apışkeden girin diýip de. Dünýäde bolmaz diýen zat ýok da. Billeri de kabul eden ýoklar da. Billerim türlü ýollar bilen ýollaryny tapyp şol gepleşikleri taýarlajak bolduk. Mening pikirimçe häzir düşünýän de oýlanýan pikir etýärinde birinji nowbatda opozisiýon güýçleri gaty ýalňyşlar o zamanda. Hyzmatdaşlyk ýerinde de oturan ýerinden ýöne sögüp durdular. O bolmuyor da. Soň mysal üçin men Türkmenistana birinji gitjek bolanymda Abdukuliyev Moskowada aýtdy da men mana şöyle bir interview bar menen Moskowada da. Şöyle sözü berjek. Men aýtdym men şu Türkmenistana gidip gelen üçelişini vermeseňiz näil bolar diýsem, ha senem Niyazowyň tarabyny tutýorsun öyle böyle diýip gaty ber ýazgardy. Soň menem bäri jaň etdim men berň
efire. Şonu bermesek o boljakken şu yerde çünkü orada Abdülkuliyev men aytdım da sizlerin böyle elinizde bir kurumaçılığınız yok. Her kim her yerden yani ulu zat ayda otursanız niyadı öjüktürersiniz deyip de. Şonda kabilleri de yani ulu gepleri aydı baydıp şol mesela için bozgunluğa çıkmak için mükadiyen kabilleri de. Mesela için ne bir case diyor da İngilizceler, özlerine bir maksat. Onun için şu ulu yapıyan adamların köpüsü de yok. Bu kitle son tasarrütleri çıkandan sonra kabilleri sesini çıkarmadılar da. Onun için ben hazır düşünüyorum. Şonda şol Abdülkuliyev'in şol çıkışını şu vakti vermesek yaxşı olacak eken deyip de. Çünkü bizleri hayvat attı da sizler niyazın tarafı deyip. Ben şol ulu hop bilen ben Türkmenistan'a da gittim de şu vaktlar. Onun için hazır benim fikrimce düllü mümkünçilikler var hazır. Bildiğin vaktimizde bu zatların hiç yoktu. İnternet yoktu. Böyleki meseleler yoktu. Hazır türlü mümkünçilikler var. Son berde radyonun özünde jurnalistler birazcık öz inisiyatif bilen hareket etmeli de. Birazcık kontrol köp bolmalı da sebebi azatlık radyonun asas kuruluş maksadı her devletin, her respublikaya, her cumhuriyet, her kim bolsa bolsun şol halkın sesi olmalı da. Misal için o yerde sesini çıkarılmayan adamların sesini çıkarmalı da verdi yolun bulup. Onun için jurnalistler ya da yolbaşçılar bu zatları unutmalı değil. Şol halkın sesi olmalı. Misal için köpler diyor bu sadece Amerikan radyosu deyip. Amerikan radyosu çünkü Amerikan Kongresi'nde kanun kabul edilen vaktinde şu her sesi çıkarılmıyor da Sovet Soyuzu vaktinde. Şol sesi çıkarmayan adamların sesini çıkarmak için kurulandı. Bu Amerikan sesi olsa Amerikan sesi radyosu vardı. Onun için yani türlü siyasi meseleleri göz önünde tutup dışarı yurtlardaki Türkmenler gepler verse olur. Çünkü Türkmenistan'ın öz içinde katı darıyor diyorlar da. Onun için içinden gepler bilen yok hiç kim. Onun için dışından gepler yani etmek gerek. Indi şu jurnalistlerin bolmazlığı meselesi vardı. Ya da öz fikrini aydayan adamların köpeli vermezliği vardı. Sorağı verdik de size. Indi şu Türkmenistan'ın öz üçün goğum işi fikrini aydıp bilyen ya da yazıp bilyen, yağdayı düşünürüp bilyen jurnalistlerin bolmazlığı Türkmenistan'ın öz üçün, devlet hükmünde ya Türkmenistan'ın gelecek üçün goğum işi. Türkmenistan için goğu değil de elbette bu zatlar. Yani şu yerde kabir zatlara etmek gerek de. Bu Türkmen devleti de eğer devlet bulup kalacak olsa jurnalistleri koldamalı da. Şöyle karşı jurnalist korkman, ürkmen gepler yani jurnalistler yetiştirmeli de. Sebebi hazır Türkmenistan'ın teorik taşını alıp görseniz Afganistan ulu, İran'ı görseniz olam ulu bir devlet. O tarafta Xitay, o tarafta Orta. Bu Türkmenistan küçük bir devlette. Onun için Türkmenistan eğer yaşap kalacak olsa özünün yeketek yolu var oğlum demokrasiyada. Şu demokrasiya yolundan halkın gücü bilen ayak üstünde dururlar. Eğer halkı Türkmen devleti özü koldamasa özüne karşı ediverse onda gelecek yıllarda yağday ağırlaşabilir. Onun için Türkmenistan'ın yeketek yolu var. Jurnalizmi kutlamalı, halka açıçan geplemeye yol vermeli. Şöylelikle demokratik bir sisteme geçmese onda böyle bir berk rejim bilen berk yağday bilen yaşamaya katıqin bolarma kadiyen. Çünkü Türkmenistan ilataydan az. Onun için şu vakta Sapar Murat Niyaz bilen şu zatları gülleştik. Men demek bu 5 milyon ilat bolsa bu az. Onun için bir 10 milyon etmek gerek bunu örden börden tap dedim de Türkmenistan'da şariyutlarda kaçıp gidenleri getirmek gerek. Onlar nemete şonu katı goğu gördü. Bir 10 milyon. Ondan sonra da misal için eğer yadınızda olsa bu region Türkistan deyip yadlanıyordu bir vaktlar. Hadirinde Türkistan olması bir hiyal utopiyada. Hadir ol bu zatlar olmaz. Yani evvelin misal için bütün Özbekistan, Türkmenistan kararsız devletlerin birleşigi bolbiler misal için Eurosoyuz yalı. Şöylelikle olur onda bir 70-80 milyon bir ağzı bir bolsalar onda İran'a bir zat bilmez, Afganistan'dan hop abanmaz, o taraftan Xitay'dan hem demeli. Onun için bunlar özlerini güçlendirip birleştirip Eurosoyuz yani bir kararsız devletlerin birleşigi, ekonomik birleşigi ya da ol birleşigi, bu birleşigi deyip şöyle özlerini güçlendirmeseler onda gelecek yıllarda hop köpüreğen bolar mı kadiyon? Çünkü o yerde de halklar katı kısı verseniz halk onun sonunda özüne karşı gidiyorlar da. Onun için şu jurnalizmi, son metbuatı bunu östürmek gerek, halkın ağını açmak için şu zatlara yetiştirmek için de bu hükmen devlet şöyle korkuyordu bu zatlar olsa bize karşı deyip size karşı da bu zatlar. Bu zatlar hakikati aytmak için de size de peydalı da. Onun için özüne peydalı görmen düşman görse o zolkı yaman kılık da Sovet Soyuzu vaktinde yeketek rejim İslam zatını merkezden aytıp veriyorlar. Öyle yıkılıp gitti de. Onun için o tecrübeleri unutmazlık gerek mükadiyen. Derip nazar söhbetdaşlyga gatnaşyp beren gurrunuz üçin köp sag bolun.
Hormatly dinleyijiler, ýaşaly jurnalist Azatlyk Radiosynyň weterany, Azatlyk Radiosynyň türkmen bölüminiň olarky başlygy Muhammed Zerif Nazar bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Bu söhbetdeşlikde aýdylan zatlar, pikirler, bellikler bilen baglykda öz pikir garaýşlaryňyz bolsa, siz olary bize ýazyp da telefon arkaly jaň edip aýdyp da bilersiňiz. Eýsem Türkmenistanyny metro zatlygy gerekmi ya gerek gel. Bu Türkmen hökümetiniň zerurlugy mı ya da zerurlugy däl. Türkmen jurnalistikasynyň öňünde ya da türkmen dilinde pikirini aýdyp bilýän adamlaryň öňünde nähili päsgelçilik dur we ol nädip aýrylmaly. Biz siziň pikirleriňize, belliklerinize garaşýarys.